Men düşünem şu ağalar var. Meni görýär, ol maslahatlaşlar gelip durlay bir keli. Dünkü wijan goýamdan soň ýende ağalar geldi. Hawa. Sag bolsunlar, özleri silap öýme gelýärler. Hawa. Ýöne bu gedek başga adamlar gelipdir. Menden soraýarlar da ýaz geldi biz bilen näme meselem bar diýip. Olara da düşündirdim. Aga men sizle başda meselem ýok diýdim. Sizin ýöne maslahatlaryňyz maňa gaty agyr degýär diýipler. Bilýärmi? Onuň bize de düşünýär-de. Sen elementarny eňiňde geýip duran eşigiňem Hytaýyň eşigi diýär-de. Menem ýok diýdim agam diýdim. Bilmän gurulama diýdim, gaýrat edipler. Men diňe türkden de kada edik geýýän idim, bolyn çykaryp görkezdiler. Hakykatdan hem Hytaýdan geýnýän ekenim. Umumyň ýöne şu taýda dünkü dostlarymla da ýüzlenesim gelýär. Yine de ýeködüm goýanyň üçin hemmäňize sag bolsun aýdýanlar. Bar eýmedi. Gelmäniňiz hem ýöne bir tarapdan gowy bolupdy. Eger gelen bolsaňyz, siz hem men ýaly agalardan maslahat alardyňyz. Indi bular gitdi. Giden soňlar maňa jaň edýär. Ýaz geldi sen magazyna da bar gelsene diýip. Menem näme bollagym bar bilemok, işim kändiýän bolýan. Ul başlygymdan sen bilen bir maslahatlaşajak bolýar da diýdi. Men näme diýip bir sizden soraýyn diýdim-de. Pikir etmäň men gorkýandyr oýdy. Adamdan çekinýän näler? Hudaýa şükür. Ýöne eýýäm şu maslahatlaşma temany bir ýüzli çözesim gelýär-de. Näme diýip belli kully ederdiýän. Sizem gaýrat edip öz pikiriňizi kommentariýada belli.